Gürrüň jähennemiň gürrüňi. Jennet diýenleri ýedi gat asmanyň depesinde gaty bir gürrüň. Ýüz tabaga jennet goýupdyr Allah tebarek we taala. Bu taýda jähennemiň gürrüňi. Sahabe tefsiri Kabylyň rowaýatlardan belli bolşy diýe, jähennem diýenler diýe şu ýeriň aşagynda diýe. Wallahi alem. Ýeriň aşagynda diýe. Lawurdap duran ot. Şony Allah teberek we taala Kuranda wasf edipdir. Bendelerini gorkuzmadan üçin. Tekadu temeyyezu minel gaýz. Gaharyndan cehennem ýaryljak bolýar. Şije bir lawurdap duran ot. Intaliku ila ma kuntum bihi tukezzibun. Cehennemileri cehenneme garşy alyp barýarlar. Intaliku baryň gidiň ila ma kuntum bihi tukezzibun. Şol inkar etýän cehennemiňizi öwrüläp direlmekligi bar şony inkar etýärdiňiz. Ody bar ody inkar etýärdiňiz. Gidiň şol cehenneme garşy alyp barýarlar. Intaliku ila zillin zi salati şuab. La zalilin we la yugni minel lahab. Cehennemiň odundan şuparym intal ila zillin zi salati şuab. Bir tüsse çykýar diýe Şu jähennemiň lowurdap duran odundan göňegräk galanda üç şaha bolýar. Zi salasi şa'ab, la zalili we la yugni minel lahab. Kelewesi bir kelewe bolup, galyň bir goýy kelewede aşagynda gyzgyndan peýdalanar ýalak. We la yugni minel lahab ynsany gyzgyndan saklar ýalak. Inneha termi Allah Taala aýtýar şu jähennem termi oklaýar öz oduny termi bişererin kel kasr Jähennemiň uçguny bar sen tamdyr ýanyp durka görseň görendirsiň. Şeýle ot uçgun uçup gidýär şeýle. Ýanýar ýanýar şeýle uçup gitýär. Aňrak bir sönýär şo. Şoňa uçgun diýýär türkmen. Inneha termi bi şerarin kel kasr. Jähennemiň odunyň uçgunlary eýni kasr ýalak diýýär. Olakan kasr bolar. Şon ýalak ot zyňýar diýýär. Kennehu jimaletun sufr. Eýni sary düýe Gara düýeli ýalak şeýle bir lawurdap duran ot Allah Taala nauzubilla teýýarlap goýupdyr. O sözüni Ozbat ibn Gazwan ýaňky bagşy dilim soraşdy. Otbat ibn Gazwan radiyallahu anh aýtdy. Wa kad dukira lana bize aýdyldy diýe şu cehennem diýerler diýe. Ennel hajra yulqa min şefati cehennem. Bir daş diýe şeýle cehennemiň gapdalyna şeýle etek gaçýar. Feýehwi fiha seb'ine amen, 70 ýyl etek barýa, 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 la yudriku laha qa'ran, etegine baranak. Şizde bir çuňňur ot ýaratdy Hudaý Taala. Cehennem diýerler şo taýda. Seýyi Muslimde gelýär, Ebu Hureyre radıyallahu anh rawi, bir gün diýär, Pygamber Hudaý aleyhisselamyň ýanynda diýär, otyrdyk diýär. Birden-de bir güpbüliň sesi geldi diýýär. Ýaman bir wehşetnak ses. Oň pyýansam aýtdy diýýär, şu nämäň sesini bilýäňmi? Ony Allah bilen pygamber gowy diýýär. Onda Allah Taala bir daş oklady jähennemiň içine. Şu wagt şoň etegine ýetdi diýip aýtdy. Çüňňürligi şadyr ulakan 70 ýyllap etek gitse-de ýetjek-äý. Daş töwereginde Allah Taala şoň diwar goýupdyr diýýär. Dört tarapynda diwarynyň ini şygadar galyň Deh sant, bis sant, si sant dä. Şeýlälin şygadar galyň ki 40 ýyllyk ýol diýipdir. Şygadar uzak bir diwar, Allah bilýär, aňyrsynyň bärsiniň nirdedigini. We şonuň ýedi däne gapysy bar diýýär. Allah Taala Kuranda aýtdy, Leha seb'atu abwab. Ýedi däne gapysy bar we şoň biriniň içindäki gapy kimiňki diýýär. Meň ummatyýanyma, perwanyma şemşir we pyçagy şoň men çeken adamlar diýýär. Pyçak çekmeklikde bir ol günäkärçilik jaýynda şu oglanjyklarymyza öwretmeli. Ýaňy tada sefere gidenimizde bir Hudaýyň bendesiniň elinde orak bar. Oragy şeýle tutapdyr. Onuň ýörüýünde şeýtip gelýär aňyrdan. Onuň elinden tutma bärik gel, şu orak beýlälin tutşuny. Adam öldürmeden üçin gelýän ýa bolup gelýär, aňyrdan gelýän, uruşmana gelýän ýaly. Eliňde sen pyçak bar, hom saňa diýsem bar, orak bar. Haýsy bir zat bar? Sen şu wagt Haýatyň o çetinden o çetine gitjek. Ýa orak ot ýygmana barýarsyň. Şony sünnete mutabyk şuň ewini şeýlälin alyp gaýtmaly däden. Belki şoň ujuny beýläk dolamaly. O bir wehşetnak bir halat halat bir eden ynsan aňyrdan gelýär. Şeýdip şeýdip gatana ýürek gaýtsaň hem bilýän indi pyçak bolsa. Sen dogry bir adam urmana barýan ýalakda. Bu Pygamberimiz şuň sünnetini öwredipdir maňa saňa. Oglanlara şuny öwretmeli bir pyçak berende Meh däde diýip şeýlelin bermeliler. Ujy ulin bolmaly däl şoň. Şon beýlelin bermeli şon şeýle. Şon pyýansam aýdypdyr ki, mabada şeýtan eliňizden alyp-da biriňiziň guramasyn diýipdir. Şon kişi bolan zat. Şu elinde pyçak bar, şohy şohy bilen alakany gurup da bar, nauzbillah, bibi nakar eden adam bar. Oň şol sünnete mutabyk şuny öwretmeklik gerek.